Çowdurhan üçin. Ahmet Padişadan habar tutmağa umid etdi iller Çowdurhan üçin. Sag barp salamat gaýdyp gelmäge olmady ykballar Çowdurhan üçin. Bağlar doňup gally, ýagyşlar sızman. Bulut bökelek sally bu derde dözmän. Zemin zaýa bolly, pelekler lerzan. Cennet bolly çöller Çowdurhan üçin. Kaza gahra münni perinsi indirse, pelek hyýal etdi mehrini indirse. Derya joşa gelli, sudan gandyrsa, muştok bolly köller Çowdurhan üçin. Ýygyňda gallylar, il intizarın, umid bilen gezdi anna halýarın. Ata nazar bolly, çekere zarın, gözli ýollar Çowdurhan üçin. Barsa paýy belli sultana hanna, iller bilmey gally armany janna. Qazadyr, kysmatdyr, yezze kermanna, meger tartdy ganlar Çowdurhan üçin. Gurralar gün bolly, pallar şum bolly, baranlar bent bolly, ýollar bim bolly, çeşmeler höşk bolly, daşlar mum bolly, güýä bolly diller Çowdurhan üçin. Söýlemek tymgyly, älim bilsinler, jaý cennetdedir güwä bolsunlar. Hak rahmet etsin diýip doga kılsınlar. Tamam ulus iller Çowdurhan üçin.